Assalamu alaykum. Garaşlyk hemişelik baky bir tarap watanmyň her bir günni bagta, bagtýarlygy besläp ýaşaýan edidileşdir. Bizden her biriniň maşgala ojaklarynyň awadan bolmagy, her bir bagtýar maşgalada çağ gülküsiniň ele hudusynyň ýanglantyrymagyny tüýsürekden arzulaýar. Her hepdeniň duşanbe güni Türkmen Wagty Aýdym tarapyndan ýaýlama çykýan kämillik ýoluny atly aýdym taly gepleşimiň bu gedek sany tomoş etmene çagyrýar. Gepleşimiň dowamyna bir näçe aýdymlar taýlar ýerine ýetirler. Gepleşimde tomoş edin. Film öz pikirlerini bilin. 0530 geligimde SMS urup öz pikirlerini bilen bilen paýlaşyň. Bize ähli wagtdan usulyp mektep bolup duran Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman arkadagy Kahraman serdarymyzyň janlary sag boldun, başardyk boldun. Gepleşimiň dowamynda ýerine ýetiriljek aýdymlar taýlar bagtyň owazy bolup ýanlandy. Ona näme mehribanlar tomoş edin. Ýerine ýetirilýän aýdymlar taýlara tedem öz pikirlerini bilen bilen paýlaşyň. Mehriban ileşer edi tomoşaçylar, gepleşimizde tomoşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz elbetde. Gepleşimizde bir näçe aýdymlara, saatlara, şeýlekin taýdan ýetirmeden ýerine ýetirýän aýdymlaryna, taýlaryna halipa maslahatyny bermek üçin halipalarymyz gepleşimizde tergelek sanyna gatnaşýar. Gepleşimizde bu gedek mehmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň muallimi Gadam Halipa Gadam Gurbanov. Halipa biz gepleşimizde hoş gördük. Sağ ol Kemal. Şu hakda bir näçe geldik. Her gerek bir gelenmizde täze bolýar üçin birine öz şagirdlerimizin, öz okuwçylarymyzyň roşup aýtýan aýdymlaryny görýär, şular gün-günden kämilleşýäni görýär. Bizim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda işlemäge, medeniyet sungat uğrundan öwrenmäge, okumaga hemme mümkinçilikler bar. Şu zatlaryna birinçi hormatly arkadagymyzyň, Kahraman arkadagy serdarymyzyň birinçi ýaşlar üçin Türkmen halky üçin etýän bir uly aladalarının neticeleri, L'Oreal Bahtiyar durmuşda yaşatyan hormatlar arkadaşlarımızın, Kahraman serdarymyzyň sağlar sağ olsun, tutgan işlerini elmudana ulul üstünlükleri etmek neticeleri. Köp sağ olun, Gadam Halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşimiň dowamyna bir näçe aýdym taýlar ýerine ýetiriler, elbetde ol ýerine ýetiriljek aýdymlar taýlar bagtyň wada bolup ýanlanýan. Ona näme Halipa bize tomoş edýän ileşlerimiz garaşýandyr. Gepleşim berekki aýdymçy, mehman kim kadip tanjadaýly. Mehriban ileşler edi tomoşaçylar, film tomoş etmeňizde gepleşimiň bugun mehmany ýaşdaky aýdymçymy Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrjy Institutynyň bagtyar talyby Aslam Şamrazow gepleşimde gatnaşýar. Aslam biz sahnamyza çagyrýar. Goý Türkmen halkynyň milli lider Kahraman arkadagy Kahraman serdarymyzyň jallar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tümli işleri rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolsun, aýdýarsam arzuwlaryň hasyl bolsun. Mehriban ileşler edi tomoşaçylar, gepleşimiň mehmany Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrjy Institutynyň bagtyar talyby Aslam Şamrazowyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar taýlara sizin ültümi çekýär. Diňlen, lezzet alyn. Uğru bilen şola köçän, bar sen gelýän, bar men gelýän. Uğru bilen şola köçän, bar sen gelýän, bar men gelýän. Okusyny bozup giçän, bar sen gelýän, bar men gelýän. Okusyny bozup giçän, bar sen gelýän, bar men gelýän. Ay asmandan salýar aşk, sen keşbine bolmaşyk. Ay asmandan salýar aşk, keşbine bolmaşyk. Bagtym üçin ýollar aşyk, bar sen gelýän, bar men gelýän. Söýgüm üçin ýollar aşyk,
bir sen gelýän, bir men gelýän. Şükür yolun uzaklygyna, ädim edip gerekligine. Şükür yolun uzaklygyna, ädim edip gerekligine. Diýmän söýgüň bedigine, bir sen gelýän, bir men gelýän. Diýmän söýgüň bedigine, bir sen gelýän, bir men gelýän. Ay asmandan salýar aşk, sen keşbine bolmaşyk. Ay asmandan salýar aşk, sen keşbine bolmaşyk. Bagtym üçin ýollar aşyk, bir sen gelýän, bir men gelýän. Söýgüm üçin ýollar aşyk, bir sen gelýän, bir men gelýän. Diýmän söýgüm bedigine, bir sen gelýän, bir men gelýän. Bir sen gelýän, bir men gelýän. Bir sen gelýän, bir men gelýän. Genji kara bağlarda söýdüm bir gözeli, balda küler dodagyny. Kimdelebinden bir kelime söz aýdaýyn, ýaryň beýlenden galan kimin şekillenler gaşlary. Genji kara bağlarda söýdüm bir gözeli, balda küler dodagyny. Kimdelebinden bir kelime söz aýdaýyn, ýaryň beýlenden galan kimin şekillenler gaşlary. Kunju tadıp düdülenler dişleri, kerörümde dokuzörüm saçları. Yuvaş yuvaş deger yarın biline, yuvaş yuvaş deger yarın biline. Ande deyin bugün menin yarın nerdedir? Yüzü güldek onun beyli gallan nişedir. Aksine de almanar dey gunşadır, özü gunşa seyle deyin bağına. Ande deyin bugün menin yarın nerdedir? Yüzü güldek onun beyli gallan nişedir. Aksine de almanar dey gunşadır, özü gunşa seyle deyin bağına. Galym bilen şekillenler gaşlary, kunju tadyp düdülenler dişleri. Kerörümde dokuzörüm saçlary, yuvaş yuvaş deger yarın biline, yuvaş yuvaş deger yarın biline, yuvaş yuvaş deger yarın biline, yuvaş yuvaş deger yarın biline.
Topar bolup gelýär owa gyýlary, urwanyň boloýun owa gödeli. Topar bolup gelýär owa gyýlary, urwanyň boloýun owa gödeli. Owa gödeli, owa gyýlary, owadan owa gödeli. Owa gödeli, owa gyýlary, owadan owa gödeli. Belki araňyza meň sewer ýarym, günni şon görmesem dünýä maňa dar. Belki araňyza meň sewer ýarym, günni şon görmesem dünýä maňa dar. Owa gödeli, owa gyýlary, owadan owa gödeli. Owa gödeli, owa gyýlary, owadan owa gödeli. Dostlar şulawanyň syydym rowadany, gödü gülüp duran özü perila. Dostlar şulawada syydym owadan, gödü gülüp duran özü perila. Owa gödeli, owa gyýlary, owadan owa gödeli. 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 Aşkında bollum men hasta, canıma cefa eyledim, canıma cefa eyledim. Bir temşemin dese dese sevdim, gülbere uşa bağ eyledim. Gülbere uşa bağ eyledim. Bir temşemin dese dese sevdim, gülbere uşa bağ eyledim.
sözüm bardır sana, gözüm damdardır sana, gözüm damdardır sana. Yürek intizardır sana sevdim, kara bağrımga neyledim, kara bağrımga neyledim. Yürek intizardır sana sevdim, kara bağrımga neyledim, kara bağrımga neyledim. Ağlayan men bu derdim çok, sen dilinden gelli bir ok. Ağlayan men bu derdim çok, sen dilinden gelli bir ok. Hayat mına yoktur takdir sevdiğim, degredaşımda eyledim, degredaşımda eyledim. Ettin meni yüzü kara sevdiğim, kara bağrımga neyledim, kara bağrımga neyledim. Köp sağolsun aýdýasdan, owazyň belen tolsun sağdan ýetlerimize de sağolsun aýdýas. Ne halipa aslamyň ýerine ýetirmegine sağdan ýetlermeden bir ezerlik bilen ajaýyp sağdary ýerine ýetirmegine bir sağlaşykly aýdynlary, söýüp aýdym sağlaryny diňledik. Mümkin bolsa halipa aslamyň ýerine ýetiren aýdynlaryna, sağlaryna bir öz halipa maslahatyny mümkin bolsa bilen paýlaşaýdy. İkilene köp sağol yerine ýetirdiň aýdynlaryň üçin ne has dowry kemalçy islamy ýaşajyk oglanjyk wagtdan tanýar. Ýaşy teleýärine geçilýär meniň tehmatly bätleşikde ýaş aýdymçylaryň arasynda ýeňi bolan oglanlar. Bizde zamanyny geçen halipasy. Bu halipa bolan oglanlar. Öňem bir gerekçi täminlik ýoluna geçmiş. Soňa ýazga geldi. Bu sözülanşam, bir teslanşam, bir harplanşam, bir gurme jaý bolup tutuwala menen taşyndan buwan otyp taşyn tuwalym aýdymlara ýerine düşdi. Baýda bir halifam Kur'an'ın nöbatını kaytadan işlen bir aydın var. Dağlar deyip, onu röfet ağır dettandan. Sol aydın hazır ustayda bir turmaca çılanlığı yerine yetirip dersen. Başystyny halipa bilen diňläli, lezzet alaly. Mening yolum rovan, çarpatly baharly dağlar, senin karar tapar jahan, senin karar tapar jahan, mıdamır kararly dağlar.
Sevdikine aşıklardan arlı dağlar. Dağlar, dağlar, ey dağlar. Dağlar, dağlar, ey dağlar. Üstü belen karlı dağlar. Halipa köp sağ bolsun aýdýar. O wadyň belen toldun elmada ama şuýup dörejilik alemine aýdym saatlarynyň döräp durmagyny arkadaşlyk, ahman terdarly, gödel watanymyzda şeýle aýdym saatlarynyň höwüriniň köp bolmagy tüýsürekden ardylar. Mümkin bolsa, islamyň ýerine ýetirjek aýdymlar diňläýil Halipa. Mehriban ileşler, edip tomaşaşlar, gepleşigimiz dowam edýär. Ýaşlygyň aýdymçyny Islam Şamratyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlara sadyryp ünitimi çekýär. Mehribanlar diňläň, lezzetli tanyk. Owadan şo seyratyň var, menim şonuň haýranygy. Nädeýinde şu kalbymyň seni saýlap söýeniňi. Owadan şo seyratyň var, menim şonuň haýranygy. Nädeýinde şu kalbymyň seni saýlap söýeniňi. Teker wagty garanyp sen, oda salyan daranıp sen, bize karşı yürüyüp sen, gelmezmin eydilelem. Teker vakti karanıp sen, oda salyan daranıp sen, bize karşı yürüyüp sen, gelmezmin eydilelem. Aydım aysam sen şanına, gelmemin bir yanıma. Aşık oğlanın bu haline, rehmin ayır gelmez mi? Aydım aysam sen şanına, geleyde sen bir yanıma. Aşık oğlanın bu haline, rehmin ayır gelmez mi? Aşığın bağrında ağlayan, lelem sen divalayan, şanına destan bağlayan, geleyde sen lele. Bağışıyının bağrında ağlayan, lelem sen divalayan, şanına destan bağlayan, geleyde sen lele. Geleyde sen lele, yar bağrım dileyen lele. Gözlerimden uçtu gitti gül keşfin. Onu sensiz öwsen yerlere gitti. Wagtyny görmeli, nurun görmedi.
solup giden elvan güller aketti Wagtyny görmeli nurun görmedi Solup giden elvan güller aketti Ine şeydip gözün uçtun yat bolup Kalbıma ornaştın yanar ot bolup Ine şeydip gözün uçtun yat bolup Kalbıma ornaştın yanar ot bolup Göğünüm galli arzulardan et bolup Solup gidin elvan güller aketti Göğünüm galli arzulardan et bolup Solup gidin elvan güller aketti Sen bolsoň bolmasaň göwnüm barýaly Bary uçdy dargan gara saryaly Ter fakdyryan bolsoň da sen derýany Inni peýdasy ýok bardadyň etdi Ter fakdyryan bolsoň da sen derýany Inni peýdasy ýok bardadyň etdi Ine şeydip gözün uçtun ýat bolup Kalbyma ornaştın yanar ot bolup Ine şeydip gözün uçtun ýat bolup Kalbyma ornaştın yanar ot bolup Göğünüm galli arzulardan et bolup Onu sensiz öwten ýeller aketti Göğünüm galli arzulardan et bolup Onu sensiz öwten ýeller aketti Onu sensiz öwten ýeller aketti Solup giden elvan güller aketti Goý türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň jalar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolsun aýdýar. İslam tuwalama özüniň bir aýdym masaga ihlak etýänini görnüp durda ýaş aýdym madamy gözlegde bolmaly. Bir halifalardan köne ýazgylary ibne bize galan aýdymlar barda. Ne şolary bir dinlemeli, köp dinlemeli, ondan her bagşydan özüne geregini alyp öz owazyny goşmaly, öz tüýjüligini goşmaly. Gelecekde de hata mümkinçilikler bar. Madama şu badyň taklama ýurdumyzda, döwletimizde şolar ýaly tuwalama ýaş oglanlar, ýaş aýdymçylar çykyp dur. Ne şu wagtlaryň takabyna nämeler bilýär. Hormatly türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz, serdarymyz dur. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň serdarymyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işlerini elmidama üstünliklere, awraýlara ýetmekle etsin. Köp sag bolsun aýdýar Halyp Ardulan. Hatyrly bolsun. Islamda gelecekde ulus üstünlikleriniň ýar bolmagyny, şonuň ot ýoluny öňe arzu edýär. Tede şu bilim hocaňyza da okap bilim alyp halkymyza, watanymyza gerekli ýaşlaryň bir bolup ýetişmeginde tüýsürekden arzu bolýar. Edilýärler, nähdan tomaşaçylar gepleşimi tamamlanyp barýa türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň arkadagy serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dek bolsun, gadynlarymyz batly bolsun, her ojakda toý bolsun. Toý bayramlarymyzda türkmen aýdym salynyň owady belentden ýaňlantyn. Edilýärler şeýle ýaş arzuwlar niýetler bilen gepleşimiň şu edekdan geçirip durýar. Gepleşimiň dogamyna ýaşdyky aýdymçymyz Islam Şamradowyň ýerine ýetirmeginde watanymyzyň wagtyny edýän Türkmenistan atly ajaýyp aýdym bilen gepleşimiň tamamlaýar. Gepleşiklerimiň innik sanlaryna görüşýänçä hoşda bolun, edilýärler.
mufradymyz, güllü ýersiz bilen watanymyz, ak ýolumyz bile barýar, arka dagly serdarymyz, herwin baýram, herwin toýdur, biz bilen halkymyz bagtlydyr, ýürüňi diňeňi, edil ata mekanymyz, Türkmenistan, edil watan, canım gurban sana, doğduk mekan, Türkmenistan, edil watan, canım gurban sana, doğduk mekan. Vurdumuz arkada şehri, ah mermerden meçhitleri, yetiştirdiniz gerçek oğley, arkadağlı serdarmıdy, Türkmenilin siz arkadağlı, köyyeriz şanın vatanı, şahsınız oklara atını, arkadağlı serdarmı, Türkmenistan, edil vatan, canım gurban sana, mekan, Türkmenistan, edil watan, canım gurban sana, doğduk mekan, Türkmenistan, edil watan, canım gurban sana, doğduk mekan, Türkmenistan, edil watan, canım